Azatlyk nesip boldy ýakyn Tuğla diýler. Göreliydim doğru yemekten. Kimsiz iş yaptınız tuğlama. Owa. Nesip Bu dizaynam gowuttur. Owa. O dizaynaram göreyim hani. Bar görüp. Oh, Ağam birleşip bilýän. çalsa. Indeme goşlaryň ýana bir ýere edip barýar. Hem şu. İýde. Emma bize da daýdanak ýöne boşa boldy. Garaşan özüň jogap koý. Näme? Näme? Näme ol? Şulay demeň diýenim bolmasa, men özmem bolmarym. Men düýün akşam gurlar. Düýün akşam gurlaşyp bäme şunu etdi. Düýün akşam düşünýär edemler. Doğanım mercan doğru aýdypdyr. Şulay demenle hiç şeýle san ýok. Sen hem men sylaň ok. Merjeninde de ütgüş fan ýok. Ona bir birli masalat ýetdi-de, şoňa görä. Doğanmyň nähilligini maňa aýtmak saňa galmandyr. Hoş gal. Enagam, bulam herki mebelan görnüşleri. Siz berden bir gereňiz saýla. Ýok, öz ýaňyza bolsa. Ana olatoda dizaýner oglanlar otýar. Sileňe de ora dizayn çatışdyryp bererler. Bularan gowy düşündüm. Ýöne käwagt goýalmagylan gaçar ýaly ýer edinjek bolýan. Şolar ýalyrak edinjek bolýan men. Ha, düşündüm. Oň şemer gowdyýa bar. Sizin diýýäňiz şu. Bir minut alaýyn şu. Alaň. Alo, Haçan gelýän sen? bararma. Öňkü wagtynda. Çaltyrak gelsene şuň bar zadyň bellisini edelle. Ey men ýüregime düşmegine bolýam. Barar nädir boşap? Görýän bolyn olar ýaly ýere saňa da gerek öýdi. Agam, yaman biýar bolmak şuatlardan bir tagaman düşünýär. Bolýaly odatlar hiç taýladyňyzmy? Hani bolýar maňa dizaynerlaryň görkezdi. Men şolar bilen düşünşip, siz de daýyn şolary. Bolmanda ýörüm. Ağam öz öňrümden surat alyp oradaýda öýdäkler görjek diýe. Bolýa. Şu wagtda gelip durşym häzir. Uğrattım dost. Hemme uğratıyor. Hemme komutu. Görün bir maslahatlaşın ha. Ondan istesen gelip öýüň içine de özüň görüp bilýän. Alana maslahatlaşdaýdy. Ağay, bir erke oňaran okmagy diýen ýetdirjek bol. Şeýden gadyrly bolarsyň, näme diýip algap ýörme. Bize şeýdenizde de zordan saklaýar. Umay nire barýan? Öýe. Sebäp näme? Näme üçin men öýümdäkiler gelene sen halaň ok? Özüňkiler gelende öňünden saçak ýazyp çykýan, ha? Hey şondan ömür gurrun bolarmy? Hana görýän, sen şu adam men äskereň ok. Besesen ay. Bana hiç yakın ok şu wagt şu gurrunlar. Meni ertiriň özüne arza ýazýan. Onsoň näme diýip ýazmakçy arzany? Men umum emlakdan ýarsyny isleýän. Sen men gelinime ýakakymyň, kymy? Näme diýip dursun?
Utanaňokmy? Utonyan, humay. Utonyan. Ebe men sen şu söz diýişiňe hayran. Ebe şu söz diýişiňe men özüm utonyan sen daşyndan. Birinji bilen sen men öýme ýazgda däl. Şuýda bar gurun öýdýäle. Bar gurun. Kim sana gepe urudan bolsa, düşündürmän şu zatlary. İkinji bilenem. Men adyma diňe senma. Galan zat ejem kakamadynyr. Seni anlayan. Arda ýazda goray. Bilerdim. Inni şu gurunda soň şu bilen näet ýaşaşyk. Kim sana gepi çyrday beýdip? Kim gepi çyranan bolsa, seni bir gömük, olam senden meter gömük. Assalamu alaikum. Waalaikum. Bayramımız ile. Vay sağ ol. O taydan seyredip durdum size. Öyle eceme mengdettim. İçen yok mu sen? Yok men ecem yok. Kakımım yok. Ahe. Sağ ol oğlum. Minnettar. Kovul eke. Güzel kovluk mu? Önem sattık Sağa. mı? Yok yok. Ha? Beni kutlap verdi Gül. Söyle mi? Ha. Ha. Ne zaman yan barza ula münafık da ha. Önem gül vertip katyanır da Oğlum. kulluğat görüp Zıngma oğlum. Kovcoğlun hay soğuk verdi bana. yığına Bitmedi oğlum. başkarak yerde sattın Ece. Oňurmadın oğlum. Şoň göwün ne dedin de. Ne ettin Ece? Gidesin yere ne yapmanı taksıl gidecek mi? Köp bilye ha bular ha. Gül Kovcu sattıklar çağırdı da. Bular şey at oynat sevdat ne diyor ha? Ece olmadan tak verelim gidecek mi? Dilin arası bu ne? Oye. Ve aleykümselam. Özüne selamun aleyküm. Özüm hacağa kelin ayağıma. Ne göre olsa ya. Endine kul gerek mi? Kul vereyin mi? Yine kulun satmana yerlen mi? Ağam bugünler sattık da. Men yakinen olmasam. Öz käbäme mengdettim sizin ejenizi. Men şoň şu sowgat gördüm ağam. Ýang men kilitdiň aşgaýda ha. Men kimsindim ağam? Ine wagty geler. Sen Allah Taala kimsidir ağam? O siz bay maşininiz var. Siz ýal baylaň jugsu var. Ýönünden yüregim bay. Siz ýal jugsu baylar köp ağam. Wah. Siz ýal käbir baylar. Hemmesal kirlerde takya geyip özüňde hajaga didirýäňiz. Ýylgyryşyp. Tuğulumy? Käbäde gidipsiň. Ýöne sen käbäň gadaryny bilen o agam. Näme diýsek bolýan o? Sen käbäň ýanynda gezipdir. Senin gowuny degýän. Käbä sen ejen aýagynyň aşagynda. Wagt mende ejem kakam ýok. Ba hawr gadaryny bil agam.